أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala nobatdaky juma gününe edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek dua dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmet edip razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We biziň ýurdumyzy abat, ilimizi asuda, halkymyzy agzybir saklap, ýurt baştutanymyzyňam jany sag başyny dik edip, onuňam maşgala agzalaryny abat edip, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işlerinde özi rowaçlygy nesip edip, ryskyny, berekedini, döwletini, enaýatyny egsiltmesin Hudaýym. Ähli ümmeti Muhammedini rahmetinden aýyrmasyn. Hormatly musulman doganlar, inşallah şu günki wagtymyzda Allahu tebaraka we taalanyň Kur'an-ı Mecidde biz insanlara aýdýan aýatlarynyň içinde, suralarynyň içinde iň kiçiräklerinden biri bolan Wal Asr, ýagny Asr surasy Wal Asr diýip başlaýar. Şu suranyň many mazmuny, tefsiri barada size aýtmaklykçy. Inşallah haýyrlanarsyňyz. Amal edip Kyýamatda-da, bu dünýede-de sogabyndan maýyl bolarsyňyz diýip umyt edýäris. Hormatly musulman doganlar, türkmen aýyny ýatlatsam şu gün milady 23-nji dekabr bolsa, aşyr aýynyň hijr kamary 27-si aşyr aýynyň. Öňümizde-de inşallah sapar aýy gelýär, olam dekabryň 27-sine düşýär biri. Inşallah indiki jumamyzda-da sapar aýy barada wagyz etmeklikçi. Allah ýol berse, nesip etse. Ýagny sapar aýyna Pygamber aleýhissalatu wessalamyň keselläp ýarawsyzlyk gelen aýy we weda hutbasy, ynsanyýete soňky hutbalaryny, soňky wagyzlaryny eden aýy. Şol dogrusynda inşallah birki jumga yzly-yzyna wagyz etmeklikçi. Oň ýanam inşallah hemmämize mübarek Mewlid aýlary gelýär. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in Asr surasında biz insanlara awal Muhammed Aleyhisselam we Muhammed Aleyhisselamyň üsti bilen insanlara şeýle diýýär. Wal asri innel insana lefî husrin illellezîne âmenû ve amilu's-salihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabri. Sadakallahul azim. Yani aýatyň manysy şeýle. Men ikindi wagty bilen kasam edýärin. Adamlaryň hemmesi ökünçlidirler, puşmanlydyrlar. Diňe iman getiren, diňe iman edip amal salyh eden adamlar we haky wesýet eden, sabyr wesýet eden adamlar puşmanly däldirler, husranly däldirler diýýär. Indi jemaat şu surada Allahu tebaraka we taala biziň nämä ünsümizi çekýär? Asryň ikindiň wagtyndan kasam edýän diýýär. Innel insane lefi husrin. Hakykatdan-da insanlar husrandadyrlar. Husran diýýäni bir belaň barlygyny bilýäň bir suratda. Meselem aýdaly o taýda bir ýylanyň durany ýa ýolbarsyň duranyny bilýäň. Emma şonuň bärden gamyny iýmeli. Gamyny iýmän, nebsiňe uýup, ýalňyşlyk edip, şol ýolbarsyň penjesine düşeniňden soň, adam husranda bolýar, haýranda bolýar. Etjek işi ýok. Gözüme ölerip dur, indi agzynda parçalanmaly. Allah Tagala näme diýýär? Hakykatdan-da ynsanlar husrandadyrlar, adamlar husrandadyrlar. Haýsy güni göz öňünde tutýar? Kyýamat mahşer gününde Allaha iman etmän, o ýa Allaha iman etse-de Allanyň diýenini we pygamberiň diýenini etmän gezen adamlar Günäkär adamlar, kafyrlar husrandadyrlar. Ana şol musulmanlaryň diýýän wagty geldi. Ana şol hasap güni geldi. Terezide sogap günäň çekilýän güni geldi. Ana meniň sogabym ýok, men dowzahda. Ana şol dowzaha düşjekligi anyk görnüp dur. Husranda bolýar, haýranda bolýar. Ana şoňa diýýär, hakykatdan hem insanlar husrandadyrlar. Illa meger kimler husranda däldirler? Ellezine amenu şeýle birleri ki, iman etdiler. Allaha ynandylar, pygambere ynandylar. Ve amilus salihat. We salih amal etdiler. We tewasaw bil hakki we tewasaw bis sabri. We ynanan Allahynyň we pygamberiniň aýt diýen gowy zatlaryny aýtdylar we sabry wesýet etdiler. Hakykaty we sabyr etmekligi wesýet etdiler. Ana olar husranda däldirler diýýär. Mana näme? Husranda bolmajak bolsaňyz iman ediň, iman edeňiz soňam arkaýyn men Allaha ynanýan, amal etmesem men namaz okamasam diýmedi, amal salyh et. Namazyňy orazaňy tut, ondan soň şol okaýan namazyňy, orazaňy, gaçan haramlyklaryňy wesýet et, hakykady we sabyr wesýet et. Şonda husranda bolanlardan bolmarsyň diýýär. Indi giňişleýin. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sura barada näme diýipdir? Bismillahirrahmanirrahim. Men men qara'a surata wal asri ghafarallahu lahu we lahu ejri men we tewasaw bil hakki we tewasaw bis sabri. Ýagny haýsy bir adam wal asr suratyny okasa, Allah Taala şol adamy magfiret eder. Ýagny günäsini geçer we oňa hak bilen wesýet eden, sabyr bilen wesýet eden adamlaryň sogaby ýaly sogap berer diýýär. Wal Asr surasyny Allah Tagaladan sogabyndan umydygär bolup Allah ryzasy üçin Wal Asr surasyny okasa, şol adam bir gezek Wal Asr surasyny okanlygy üçin günälerini afw eder diýe we hakykady wesýet edýän, sabyr wesýet edýän adamlaryň sogabyndan nesip eder şol adama diýe. Indi alymlarymyz, ulamalarymyz näme diýýär? Inneha suratun law lam ýenzil ilen-nas illa hiýe lekefethum diýýär. Ýagny Wel Asr surasy şeýle bir suradyr, Allahu Teala asmandan ýere hiç bir aýat indirmän, ýagny asmandan ýere ynsanlara hiç bir aýat indermän, diňe şu surany Wel Asr surasyny inderse-de diýýär, şunuň özi adamlaryň hidaýatyna dogry ýol düşmekligine bes bolardy, ýeterdi diýýär. Ýagny Kur'an-ı Kerimdäki Wel Asr surasyndan başga hiç bir aýat eger inmedik bolsa-da diýýär. Diňe şu Wel Asra düşünip şuňa amal etseler hem adamlaryň dogry ýola düşmekligine şu suranyň ýekeje özem ýeterdi diýip aýdýar alymlar. Şonuň ýaly güýçli many, ullakan bir manyny özüne jemleýän bir sura. Çünki Kur'an-ı Kerim başdan aýaga bir topar öwlüýäleriň, bir topar pygamberleriň, bir topar halkyň, ümmetlaryň gürrüňini edýär. Şolaryň düşen erbet ýoluna düşäýmäň, şolaryň düşen gowy ýoluna düşüň diýip aýdýar-da. Bärde-de gysgajyk edip aýdýar. Şonuň ýaly hikmeti bar diýip aýtdygy şol. Indi Allah Teala diýdi jemaat Wel asr diýip ikindi wagtyna kasam etdi. Indi bir zat bar. Allah Teala'nın näme? Innel insane lefi husr. Hakykatdan insanlar husranadyrlar diýdi. Haýwanlara aýtmady. Melekleri aýtmady. Allah Teala öňe bir aýdypdyk. Ýaradan zatlar näme? Üç sany. Melekler, sakalaýyn, haýwan. Melekler diýen perişdeler akly bar, nefsi ýok. Diňe sogap edip gelýän nurdan ýaradylan bir zat. Sakalaýyn, ynsan we jynlar taýpasy, iki taýpa diýmek. Olarda melekde bar, akyl-da bar, haýwanda bar, nefsi bar. Nefsem, haýwanam diňe nefsi bar bolan, akly bolmadyk haýwan bar. Indi biz insanlar şol sakalaýynyň içinde adamlara aýdýar, eý, insanlar diýýär. Hakykatdan hem siz husranda boljaklardansyňyz. Eger nämeler etmeseňiz husranda boljaklardansyňyz. Iman etmeseňiz, salyh amal sogap işler edip haram işlerden gaçmasaňyz we şol haram işler, sogap işler adamlara wesýet edip, näme? Sabry wesýet edenlerden bolmasaňyz siz husranlardansyňyz diýýär. Onam näme bilen aýdýar? Wal asr ikindiň wagty bilen kasam edýän diýýär. Indi pikirlenip göreli jemaat. Ynsan adamlar bir-biriniň arasynda bir zady and içip, bir zadyň hakykatdygyny tassyk etjek bolsa and içýändir. Özünden ulurak zatny, meselem, Wallahi şu zat pylan tüýslidir diýip, Allahyň adyndan we mukaddes bir zadyň adyndan kasam edýär. Indi Allah üçin özünden uly bir zat ýok-da, adamlara men sizi dowzaha ýakasym gelenok. Siziň dowzaha düşüp, öz pygamber Muhammed aleyhisselamyň meniň ummatym dowzahda ýanýar diýip husranda bolaryňyzy islämok. Men ikindiň wagtyndan and içýän diýýär. Ýani özünden uly zat ýok-da, mukaddes we hormatly zatlardan and içip aýdýar. Eý diýýär, and içip aýdýan ikindiň wagtyndan. Seret diýýär, ynsanlar husrandadyr diýýär. Şu husranlarda bolanlardan, ökünenlerden, puşman edenlerden bolaýma. Eger şolardan bolmajak bolsaň, iman et, amal salyh et, hakykaty we sabry wesýet et diýýär. Hä, düşündikmi? Indi Allahu tebaraka we taala Kur'an-ı Kerimde eziz jemaat 40 ýerde kasam edýär. Şonuň ýigrimisini asmandaky zatlar bilen, ýigrimisini ýerdäki zatlar bilen. Meselem, asmandaky zatlaryna mysal weş-şemsi ýa-da wel-kameri Gün bilen kasam edýän. Ynsanlar günsüz ýaşap bilermi? Ýaşap bilmez. Aý bilen kasam edýän. Ýa ýerdäki zatlar we't-tini wez-zeýtun. Injir agajyna kasam edýän. Zeýtun agajyna kasam edýän. Ýagny näme bilen kasam edýän? Mukaddes we hormatly bolan zatlara. Özünden uly zat ýokda Allah Taala. Allahu ekber. Allah beýik, ondan başga beýik ýok. Hä, indi diýmek kasamy näme üçin etdi Allah Taala? Bu mutlak bir zat aýtjak bolýar. Gaty bir möhüm bir zat aýtjak bolýar. Bizi erbede ugradýan zatlaryň nämedigini sanajak bolýar. Biz üçin möhüm zat näme? Kyýamat mahşer gününde Allanyň rahmetine duçar bolmak dälmi? Gazabyna duçar bolmazlyk dälmi? Şo möhüm zat bolansoň näme diýär? Kyýamatda husrana bolanlarda görersiňiz. Siz hem şo husranlarda bolup, husranly bolanlardan bolmajak bolsaňyz, şu-şu işleri ediň diýýär-de, gysgajyk jemläp goýberýär. Indi şu taýda wel asry şuny ýene bir giňişleýin size düşündireli eziz jemaat. Alymlarymyz, müjtehitlerimiz wel asr diýenini üç tüýsli düşündiripdirler. Üç görnüş mana beripdirler. Bir zaman, wagty göz öňünde tutupdyr Allah Taala. Biri-de näme? Ikindin wagty, ýene biri ikindin namazy. Şu üç manyny çykarypdyrlar wel asr diýenden alymlarymyz. Wagt diýýäni, zaman diýýäni, eziz jenap, wagt bir Allatagalaň beren bir sermaýasy, o bir bize beren Allatagalaň sowgady, nygmat. Wagty, wagt diýilýän zady öz wagtynda şol wagt üstüňde wagtyň barka ulanmadyk adam, wagt geçensoň bir zady, bir zadyň wagty geçensoň şol zady edip bolanakda, onuň ökünýär adam. Wagt şol wagty gaýtaryp bolanakda ony. Sende wagt diýlen gymmat zatmy? Göz öňüne getir, bir adam ir bilen turýar, şu günki etmeli plan-plan işlerim bar diýýär. Eger şol adam şol günki işlerini ýalňyşypmy, ýa ýatyp galypmy, ýa nebsiniň şol günki işini etmese, ýatyp galdy meselem aýdaly, turdy ikindin wagty gün ýaşjak bolup dur. Şu günki etmeli işlerimi bir edeýin diýip, hemen-hemen şol işleri etjek bolýar. Basym-basym edip gün ýaşmaka ýetişse, Gijem bolsa giçden giç, giçden giç ýagşy, şol işini eden adam bolýar. Eger ýok, gün ýaşdy ýetişmedi bolsa, şol adam ökünýär. Indi şony kazasyny alar ýa-da şony gijräk eder, ýöne öňki wagty gaýdyp alyp, öňki wagtdaky ýaly arkaýyn edip bilmez. Şol wagty öküner. Wagt bir gymmat zat dälmi? Hä, alymlar näme manany çykardy? Wagt gymmat zat, wagtyň gadyryny bil. Wagt gadyry bilinýän zat diýip, Biz üçin iň gadyrly gymmatly zat bolan wagtdan kasam etdi. Ikinjisi ikindiň wagty. Ikindiň wagty. Bu da ikindiň wagty eziz jemaat alymlarymyz şeýle düşündirýär. Ömrümiziň ikindi wagty. Ömrümiziň ikindi wagty. Meselem, Günüň soňky wagty, ahyrky wagty gelende, şu gün ýaşmaka men etmeli işlerimi dynaýyn-ow, gün ýaşansoň giç bolar, bu günki etmeli işimi etmedigim bolar diýýäni, adamyň ömür tanapynyň hem ikindi wagty bar. Köpri geçip, azy galyp, aňyrsy görnüp ugran wagty. Şoň üçin ömür ömür ikindi wagtyň, ömür tarapyň soňky wagty, ömrüň ikindi wagty geçmäkä amaly salyh et, iman et, hakykaty wesýet et, sabyr wesýet et diýip Allah Tagala näme? Bize göçme manyda aýdyp otyr. Nämäni aýdýar? Ömrüň soňky wagty golaýlady. Ömrüň soňky wagtyndan and içýän, seň ökünjek wagtyň geler. Şonda ökünenlerden bolmajak bolsaň, şu-şu işleri et. Ýani ömrüň ikinji wagty näme adamyň 40, 50, 60 ýaşap 40-dan aňyrda ömrüniň soňunyň soňlan wagty. Üçünjisi-de ikindi namazyndan kasam edýän diýýär. Çünki ikindi namazy diýýäni eziz jemaat Allah Teala Kurany Kerimde hemme namazda wajyp, farz, hemme namaz okaýmaly. Hemme namaz möhüm. Ýöne Allah Teala Kurany Kerimde näme diýýär? Hafizu alas-salawati was-salatil wusta. Siz hemme namazlaryňyzy hemişe okaň, hemme namazlaryňyzy hemişe okaň, aýratyn belläp aýdýar. We orta namazyňyza gaty üns beriň diýýär. Ýagny ikindi namazyňyza gaty üns beriň diýipdir. Näme üçin? Ikindi namazy wagty, meselem, daýhany alyp göreli. Günüň jyglap duran günorta wagty, öýle wagty yssy bolýar. Aý, yssyda günüň aşagynda işläp durmaýyn diýip, dynç alýar-da. Iki o öýle agyp öýle geçenden ikindi golaýlagy salkynlaşýar. Ikindi töwereklerde basym-basym şu günüň o günüň yssy wagtyny etmeli işini basym-basym etjek bolýar. Eý, meýdandaky daýhan! Salkyn wagtda işini etjek diýip, ikindiň wagtyny arkaýyn işini etjek diýip, ikindiňe geçiräýme. Orta namazyňa berk dur. Ýa-da söwdaýa. Her kim söwda etmäne, a yssyda söwda işinde agşamlyk giden satyn alaýaryn ony-muny diýip, müşderiniň, klientleň köp wagty da söwdagärler üçin, ikindiň wagty. Aý adamlar şuma yssyda her kim söwda etmäne çykman, şumal çykýarlar. Şu müşderiniň öňünde duraýyn, köpräk gelirim bolsun, köpräk girdejim bolsun diýip, ikindiňi sypdyraýma, eý ynsan! Näme? Ikindini berk dur. Şonuň üçin aýratyn orta namazyňa üns ber diýýäni, ikindi namazy dünýä gyzyp, mal dünýä gyzyp, ikindini geçiräýme diýip aýratyn ikindi namazy üçin orta namazyňa gaty üns ber diýýär. Şol wagtda şeýtan eýdip-beýdip aldap biziň namazymyzy geçirjek bolýar. Şonuň üçin ömrümiziň ahyrynyň, ömrüň ikindi wagtyny Näme? Wagt diýlen düşünje bir gymmat zat, şoň gadryny bilmeli. Magtymguly atamyz näme diýýär? 60 ýylky 70 ýaşan sopular az galypdyr aýyň günüň batmana. Ýani ikindi wagtyň bolupdyr. Ömür ömür wagtyňdan ikindi wagtyň bolupdyr. Soňuň golaýlapdyr, sogabyň köp edip, imanyňa berk duruber diýdigi şo. Şonuň üçin gaýrat etmeli diýdi jemaat. Ýene-de şu ikindi namazynyň has berkligi barada bir hadys. Bir gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bir aýal maşgala gelýär. Gelýär-de uly gykylyk edip, Ýa Resulallah, bagtym ýatdy, iki dünýäm berbat boldy. Men gaty erbet uly günä iş etdim diýýär. Näme günä iş etdiň diýýär ol. Aýdardan Aýdardan gaty uly ol, dil bilen aýdar ýaly günä iş däl ol diýýär. Näme günä iş etdiň diýse, men diýýär, näme günä iş edenimi dilim bilen aýtmaga utanýan ýa Resulallah diýdi. Onda seň ol eden günäň asmandan hem ulumy diýýär. Asmandan hem uly ýa Resulallah diýýär. Onda seň ol eden günäň dagdan hem ulumy? Dagdan hem uly, ýerden hem ulumy? Ýerden hem ulumy? Eý dogan, seň ol eden günäň arşdan hem ulumy diýýär. Ýa Resulallah, meň ol eden günäm arşdan hem ulumy diýýär. Şonda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, Eý dogan diýýär, seň ol eden günäň Allahdan hem ulumy ýa Allah ulumy diýende, Ýok ýa Resulallah, Allah uludyr diýýär. Onda näme etdiň? Aýt diýende aýdýar, Ýa Resulallah, men Allahdan başga hemme sanan zadyňdan uly günä iş etdim diýýän günäm, men bir ýaş aýal. Men ar-namysymy goramaly, emma men ärimim uzak ýollarda saparda, men nebsime hakim çykyp bilmedim, nebsime eýe bolup bilmedim, zyna etdim ýa Resulallah, ärimden başgasy bilen diýýär. We ol zyna eden adamymdan hem göwreledim diýýär. Onam hiç kime bildirmän eýdip-beýdip bukdurlap dogurdym o çagany diýýär. O ýaşda çagany öldürip, ärimiň arak saklaýan, şerap saklaýan küýzesine atdym. Öli çagany, çagany öldürip. Ol arak-da, ol çaga-da, öli çaga-da aragyň içinde araga öwrülip eräp gitdi. Men-de ony köpeltdim-de, halka satdym, ýa Resulallah. Şonuň ýaly erbet günä etdim diýýär. Indi erbet bir günä iş aýtdy dämi? Pygamberim näme iş edipsiň sen diýip şu günä işinden dolaýy ýaka tutup gygyrmaly dämi? Pygamberimiz ýaňky aýal maşgala ikindi wagty gelipdir. We hasylat gelende Ýa Resulallah, ikindini geçip bir agşam golaýlanda gelende, Ýa Resulallah, ikindimi getirdim diýer öýdüp Bä diýipdir. Pygamberimiz şu sözi aýdýar. Men-ä günäm uly diýseň, bilip durup ikindi namazyny geçirdim diýersiň öýtdüm. Bu günäleriňe, ýaňky eden günäleriňe keffaret, ýagny günäňi örtýän zat bardyr. Sen zyna edipsiň, onuň üçin seni daşlap öldürmelidir. Halka haram iýdiripsiň, onuň üçin toba etmelisiň. Çaga öldüripsiň, onuň üçin özüňi öldürtmelisiň. Bu işleriňe keffaret bardyr, emma bilip durup ikindi namazyňy geçiren bolsaň, kaza eden bolsaň, o geçiren adama keffaret ýokdur, ol diňe oda ýanmalydyr diýipdir. Şonuň ýaly ikindiň wagty, ikindi namazy möhümli bolansoň, ýaňky aýdylan günälerde adamlar ýakany tutmazmy? Pygamberimiz ýakasyny tutsa oňa, tutýaram oňa, ýöne öňünde şol gelip agzyna aýtmaka ikindini geçirdim diýer öýdüp, gaty erbet gorkupdyr pygamberimiz. Şu ýalky agzalan işlerdenem erbet günä iş diýdigi şol ikindi namazynyň wagty, ikindi namazyny geçirmeklik. Nauzubillah. Şonuň üçin eziz jemagat ikindi namazymyzy berk durmalydyrys we Allahu Tealanyň şonuň ýaly mukaddes görülen, berk tabşyrylan ikindiň wagtyndan, zamandan, wagtdan we ikindi namazyndan kasam edip aýdýan zadyna üns bermeli. O nämäni kasam edýär? Innel insane lefi husrin. Ynsan diýlip özüne at dakylan mahluklar, ýagny Adam aleyhisselamyň ýaradan, Adam aleyhisselamdan ýaran adamlar hemmesi gaty ökünçdedirler diýdi. Şonuň üçin ökünçde bolmajak bolmaly. Geçenlerde taryhda bir alym adam näme diýipdir? Men diýipdir bir bazara baramda Allah Tagalaň ikindiň wagty diýen zadyna gaty üns, wagt diýilýän zadyň gadyryna düşündim diýipdir. Nähili beýle düşündiň sen oňa diýende, ol adam näme diýýär? Men ýa bazara baramda diýýär, buz satýan adam gördüm diýýär. O döwürlerde eziz jemagat, gyş aýlary bary togalaklap, togalaklap, presläp, presläp, hol, meselem aýdaly Türkiýäň, Türkiýe döwletiniň Bursa şäherinde şeýle bir ýer bar, Uludag diýip, tomus aýlary Antalýada suw yssy bolsa, O tomus aýlary şo Bursa diýilýän ýer, Uldag diýilýän ýerinde garam eränok. Şol ýaly daglarda, garly daglaryň gowaklarynda buzy goýýan ekenler-de, tomus aýlary getirip çykaryp şony satýan ekenler. Bir buz satýan adam gördüm diýýär, olam diýýär şeýdip gygyrýardy diýýär. Eýýuhan-nasu irhamu men ýezubu ra'su malihi. Eýýuhan-nasu irhamu men ýezubu ra'su malihi. Ýani Eý adamlar, sermaýasy tükenip barýan adama rehim ediň diýip. Ýagny, sermaýasy tükenip barýan adam özi-de buz eremäkä buzy-da satyn alyň-da maňa bir gideriji getiriň diýdigi-de, o buz eränsoň kim alsyn ony? Hä, wagt-da şonuň ýalydyr. Wagtyň gadyryny bil, wagtyň gutaransoň buzy eräp, eräp ol erän suwy satyp pul görübilmeýän adam ýaly senem wagtyň gutarandan soň sogap iş edip Et edip bilmän ökünenlerden bolaýma diýdigi şol. Şonuň üçin indi Allahu Teala illellezine amenu diýdi. Hakykatdan insanlar asyryň wagty bilen ikindiniň wagty bilen kasam edýän insanlar näme? Ökünçdedirler. Illa kimler ökünçde däldirler? Amenu. Iman eden adamlar ökünçde däldirler. Nähili iman eden adamlar? Allaha, Allah'ın beýikligine, barlygyna, her bir zat ýaradyjy Allahdygyna, Kafir adamlar, ateist adamlar her bir zadyň öz-özünden bolman ýaradylandygyny bilýär. Käbirleri toba edýär. Hä, ýaradyl bir zadyň özünden, öz-özünden bolman ýaradylandygyny düşündimi? Hä, diýmek, ýaradylan bolsa biri ýaratmaly-da ony. Ýaradyjynyň barlygy wajyp. Ýaradylan zadyň ýaradyjysynyň bolmaklygy wajyp. Onuň barlygyna şek şübhe ýok. Allanyň barlygyna ol görmek üçin göze mätäç däl, onuň öz görgüçi sypaty bar. Eşitmek üçin gulaga mätäç däl, eşidiji sypaty bar. Ol iradasy bar. Biz bir zady islesek edýäs, islemesek islemesek hem zulum edip etdirip bilýärler. Emma Allah islänini edýär, oňa zulum etdirip bilmek ýok. Islänini edýär, islemedigini edenok. Düşündikmi? Şonuň üçin Allah'ın tebarek we teala'nın barlygyna iman etmek. Perişdelerine, melekleriniň barlygyna iman etmek. Olaryň nurdandygyna. Allah Teala perişdeler barada näme diýýär Kur'an-ı Kerimde? La ya'sunallaha ma amarahum we yef'aluna ma yu'marun. Olar Allah'ın hemme buýrugyny kemsiz ýerine ýetirýärler, günäkär bolmaýarlar diýýär. Şol perişdeleriň barlygyna we kitaplaryň, ýagny Allahu Tealanyň şol perişdeleriň üsti bilen tä pygamberleri görmeli özüne aýtmaklyk bilen ynsanyýete nämäni isleýändigini we ýa nämäni islemeýändigi barada goýan kada kanuny şol kitap diýilýär. Kur'an-ı Kerim, Tewrat, Zebur, Injil. Allahu Tealanyň bize isleýän we islemeýän zatlary, Allahu Tealanyň ynsanyýete goýan kada kanuny şol kitaplaryň ilahi kitapdygyna iman etmek. Pygamberleri, ýagny şol kitaplary kim üsti bilen berdi? Pygamberler belli bir adamlary saýlady, şolara Allah Taala özüniň hakykatyny, sabryny tawsiýe etmekligi, emri magruf edip, nehi anil münker etmekligi şolara nesip etdi. Şol pygamberleriň Allah Taalanyň islänini bendelerine bildirmek üçin, Allah Taalanyň islemeýän zatlaryny bendelerine bildirmek üçin wezipelendiren adamlardyr, Allah Taalanyň dostlarydygyny bil iman etmek. We soňra-da haýru şer gowy işem, erbet işem Allah Taaladan gelýänligine iman etmek. We gowy işiň gowulygyna, näme gowy, baýlyk bolsun, abraý bolsun, näme bolsun, şoňa şükür edip, sabyr edip, günä işlerden daşda durup, şoň gadyryny ybadat bilen bilmek. Şer iş gelende-de oňa sabyr etmek. Ana şu zatlaryň hem Allah Taalanyň synag üçin ugradýandygyna ynanmak. O şu dünýäň ahyrynyň barlygyna. Ýani ahyr şu dünýe gutarar, ýer şardaky ýaşaýyş gutarar. O ýer şardaky ýaşaýyş gutarandan soň bir gün geler hasap güni. Allah Taala direldip hemmämizden eden işlerimizden hasabat sorar diýip, şoňa da iman etmek. Ana Allah'ın barlygyna, perişdelerine, kitaplaryna, pygamberlerine, dünýäniň gutarjaklygyna, haýyr şer Allah'danlygyna We ölüp ölenimizden soň Allah Taalanyň ýanyna baryp, her bir zada hasabat berjegimize ynanmak. Bu şoňa iman diýilýär. Illellezine amenu. Şeýle birleri ökünçde bolmazlar, olar kimler? Iman edenler. Heh, indi Allaha ynandyň, Allaha iman etdiň. Hä? Indi amaly salih saly. Amal salih eden adamlar, iman eden adamlar näme ökünçde däldirler diýdi. Indi amal salih diýende eziz jemaat, Allah Taala her bir zady buýranda, her bir zady buýranda bize şol bir zadyň gowy zat bolany üçin ýa abraýymyza, ýa mal dünýämize, ýa akylymyza, ýa saglygymyza haýyrlydygyny düşünmeklik üçin akyl beripdir. Her bir haram işi buýranlygynda şol haram işiň Allah Taaladan gelýändigini Allah Tagalanyň şony özi bize berip, öňümizde şol nefsi, nefsem berip, şu haram işde islendirýän nefsem berip, ýöne şol haram işiň erbet zatdygyny düşünmeklige ýene-de akyl berdi. Şol zyýanly bolansoň, şol zady bize haram edendigini düşündirmeklik üçin hem akyl berdi. Indi insan şol haram işiň zyýanlydygyna düşünip gaçmaly, halal işiň hem haýyrlydygyny özümiz üçin buýurýandygyny. Femen ýa'mel misgala zerratin haýran ýara we men ýa'mel misgala zerratin şerran ýara. Ýani her bir haýyr işiň Allah Taala näme? Näme haýyr iş et, özüň üçin haýyr edýär. Zerre ýaljak, öyle kiçjik bir haýyr iş etseň özüňe haýyr iş edýäniňi, zerre ýaljak zyýan iş etseň özüňe zyýan edýänini düşündirýär Allah Taala. Şonuň üçin gaýrat etmeli. Haýyr işlere maýyl boljak bolmaly. Kyýamat mahşer gününde Allah saklasyn Ýa leýteni kuntu turaba ýani käşgä toprak ählinden bolsam bolmaýamy diýenlerden bolmaly däl. Allah Teala näme diýýär Kur'an-ı Kerimde? Fe emma men sakulat mewazinuhu fe huwe fi aýşetir radiýe we emma men haffat mewazinuhu fe ummuhu hawiýe. Haýsy adamyň sogaby kän bolup, günäsi az bolsa, Hudaý ony jennete saljak. Emma bir adamyň günäsi kän bolup, sogaby az bolsa, Allah Taala ýalkamasa onuň barjak ýeri dowzahdyr diýýär. Kyýamat gününde Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Yuqadu liş-şatil jelhai mineş-şatil karnai. Allah Taala kyýamat gününde şahly goýundan şahsyz goýunyň aryny alyp berer diýýär. Şahly goýundan şahsyz goýunyň aryny alyp berer. Bu olara bir goýuny direldýär, şu dünýede bäşin ýalançyda bir şahly goýun, şahsyz goýun süzüp hakyny iýen bolsa, Allah Taala näme etjek ony? Direltjek kyýamat güni ikisinem şahsyz goýuna diýjek, şahly goýnuň şahyny berip, al aryny şondan. Soňundan hem aýtjak, kunu turaba. Kuni turaban. Toprak boluň, ýel, ýel, ýel bolup sowrulyň gidiň diýip, olary toprak bolmaklygy buýurjak. Olar topraga öwrülip gitjek. Jennedem görjek däl, olar dowzaham görjek däl. Indi şu haly gören adamlar iman etmän, amal salyh etmän, hakykady wesýet etmän, sabyr edip sabyr wesýet etmän giden adamlar husranda boljaklar, näme diýjekler? Topragy gysymlap tutup, Ýa leýteni kuntu turaba. Käşgä şol goç ýaly toprak bolup gitsem bolmaýamy? Dowzah oduny ýanyp azap çekenimden, menem topraga öwrülsem bolmaýamy diýip adam ökünçde boljak diýýär. Ana Allahu Teala bize nämäni düşündirýär? Şony düşündirýär. Allahu Tebaraka Teala ýene de Kur'an-ı Kerimde näme diýýär? Wa la tahsabannallaha gafilan amma ya'malul zalimun innema yu'akhiruhum liyawmin teşhasu fihi'l absar. Siz Allah Taala ol zalymlaryň edýän işinden gafylmyka diýip güman etmäň. Allah Taala olaryň hasabyny bir gün bir gün üçin gijä goýar. Ol günde gözler gözler başagaýlap. Azapdan sowulyp bilmeýärler diýýär. Ýagny kä adamlar bar. Näme Allah Taala kafirleri görmeýärmikä? Ol adam öldürýänleri görmeýärmikä? Ol haram işler edenleri görmeýärmikä? Şoň başyna bela beräýmeli-dä. Näme Allah olary görenokmy diýip kä adam küfre delalet edýär. Hudaý saklasyn. Beý diýmeli-dä. Allah Taala aýatda näme diýýär? Näme diýdi? Güman edýäňmi diýýär. Ol zalymlaryň Allah Taala görenokmy zalymlary diýip. Güman etmäň diýýär. Allah Taala olary kyýamata goýdy. Kyýamat günü olar bilen hasaplaşjakdyr diýýär. Ýani Allah Taala olary görmeýärmikä şu zalym adamlary ýok etse bolmaýarmy diýip küfre düşmeli däl eziz jemaat. Ha, indi Allah tebaraka taala innel insane lefi husrin illellezine amenu we amilus solihat diýdi. Ýani insanlar hakykatdan da husranadyrlar illa iman edenler we amal salih edenler husranda däldir diýdi. Amal salih diýeni bäş wagt namaz okamak eziz jemaat. Imtisali awamirihi we ijtinabi newahihi diýýär. Ýagny Hudaý Tagalanyň et diýen zatlaryny namazmydyr, zekatmydyr, haja gitmekmidir, ýa sadaka bermekmidir, şuňa meňzeş sogap işleri etmeklik we Allah Tagalanyň haram eden zatlary, arak içmeklik, zyna etmeklik, prosent pul alyp bermeklik, azap oýun oýnamaklyk, ejeňe kakaňa zulum etmeklik, ýa şuňa meňzeş, şuňa meňzeş haram işlerden saklanmaklyk Ana şul amaly salyh şol. Salyh amal Allanyň buýranyny edip, nehyeden gaýtaran zatlaryny gaýtmaklyga amaly salyh diýilýär. Allah Teala näme diýýär? Femen kana yerju liqa'a rabbih felyamal amalan saliha. Ýagny haýsy bir adam Hudaýa razy bolan ýagdaýda sataşmagyny isleýän bolsa diýýär, salyh amal etsin diýýär. Eger bir adam Allah Taalanyň Eý bendem, men senden razydyryn, saňa rahmetim bolsun diýen görnüşde kyýamatda öňünden garşy alynanyny isleýän bolsa, ony amaly salyh ediň diýýär. Salyh işler, sogap işler ediň diýýär, Allah Taala sizden razy bolany isleýän bolsaňyz. Şonuň üçin amaly salyhdan galmaly däl eziz jemaat. Indi salyh ama iman edenler we salyh amal edenler husrana däldir diýsem, yzyndan näme diýdi? Wa tawasaw bil hakki we tawasaw bis sabri. Hakykady wesýet edenler. Haýsy hakykady? Iman etdiň Allaha, perişdelerine, kitaplaryna, pygamberlerine, ahyr zamana, hä? Kyýamat gününe, her bir zadyň Allahdan, haýyr şerişiň Allahdan gelýänine iman etdiň, özüňem salyh amallary Allahnyň buýranyny edip namaz okap, haramlyklardan gaçdyňmy? Şol hakykat şol. Şony wesýet eden adamlar husranda däldirler. Ýagny sogap işleri adamlara aýdyp, eý adamlar bu günä işdir, haram işdir diýip, öz çagalaryny, aýalyny, goňşy-golamyny, dost-ýaryny haramlardan saklap, gaýtaryp, sogap işleri öwreden adam, ana bularam hakykady wesýet eden adamlardyr diýýär. Bularam husranda däldirler diýýär. Pygamberimiz näme diýýär? Kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyyati, an ra'iyyatihi. Ýagny siz çopansyňyz diýýär. Öz mallaryňyzdan çopanlyk edýän mallaryňyz jogapkärsiňiz. Kyýamat güni aýalyňdan, çagalaryňdan kimden çopanlyk eden bolsaň soraljaksyň. Olary haramlyga däl, halallyga getir diýdi. Bu bir de şu bar eziz jemaat. Pygamber näme diýýär? Iza hafiýetil hati'atu la tadurra illa sahibahu we iza zaharat felem tugayyir tugayyar darratil ammete. Her wagt bir günä iş ogryn edilse, şol erbet işiň günäsi zyýany zyýany şol işi edýäniň özüne bolar. Emma äşgär edilse, ol hemme adama zyýan eder diýýär. Bir adam günä işi gizlin etse, Allah Taala onuň jezasyny özüne berer. Emma bir adam, ine hakykady wesýet etmeli diýen ýeri şu taýda gelýär eziz jemaat. Bir adam äşgär bir günä iş edip oturan bolsa, ejesem görüp dur, kakasam görüp dur, agasam, goňşy-golam, dost-ýar görüp dur şol işi. Şol adama, eý bu edýäniň näme? Bu haram iş, Allanyň näza bolan işi, pygamberiň näza bolan işi, gowy iş däl bu iş, taşla bu işiňi diýip, Daş-töwerege aýtmasa, şoň jezasyny daş-töweregem çekjekdir diýýär. Daş-töweregem jogapkärdir şoňa diýýär. Daş-töweregem şoňa jogapkärdir diýýär. Näme üçin sen aýtmadyň? Men seni metjide baryp, wagyz diňleýänleriň arasynda saldym-a, namaz okaýanlardan etdim-ä, aý, näme etse şony etsin, baş aşyr gitsin diýmedi. Näme üçin şeý diýdiň diýip, kyýamat biziň başymyzdan tutuljakdyr ýakamyzdan. Şonuň üçin ýumşaklyk bilen aýt. Her adamyň özüniň tebigaty bar. Allanyň razylygyny gözle. Ýumşaklyk bilen bolsa, ýumşaklyk bilen, ýalbarmaklyk bilen bolsa, ýalbarmaklyk bilen maksat. Özüňden özge musulmanlara hakykady wesýet et we sabyrly bolmaklygy wesýet et. Şonuň üçin alymlarymyzyň diýeninden çykmaly däl eziz jemagat. Çünki Allah Teala alymlara nesip edipdir özüniň aýatlaryny we Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň nämesine sünnetlerine dogry we doly düşünmekligi. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu qu anfusakum we ahlikum nara waquduhan-nas wal hijara. Siz özüňizi we aýalyňyzy, ogul gyzyňyzy adam bilen daşyň ýanýan odundan saklaň, oňa düşürmäň diýýär. Ýani siz hakykaty wesýet ediň. Sabyr bolmaklygy wesýet ediň diýýär. Aýalyňyzy, ýani hakykaty wesýet etmän, adam öz çagalaryňa, aýalyňa, owaly bilen özüň et. Özüň namaz okaman çagaňa nähili namaz oka diýjek. Özüň çilim çekip çagaňa nähili çilim çekme diýjek. Özüň arak içip çagaňa nähili arak içme diýjek. Özüň haram iş edip, şol edýän haram işiňi pylana etme diýip, özüň edýäň bir ýerde. Şonuň üçin özüň namaz oka. We Allah Taala näme diýýär? Adamlar, kafir adamlar we daşlar bilen oduny ýakylýan ol dowzahdan çagalaryň aýalyny alyp galdy. Alyp galdy diýdi, şoňa ertek haram işden alyp gal, halal zatlary öwret olara diýdigi şol. Şonuň üçin indi eziz jemaat bir zada düşüneliň. Sabyr etmeklikde näme maksat bar? Sabyr etmelilik hökman kynçylyga sabyr etmeklik däl eziz jemaat. Meselem aýdaly baýady. Baý adam nämä sabyr etmelikä? Näme sabry diňe kynçylyk başyna ölüm gelen, bergidar bolan ýa ýarawsyz bolan etmelimi? Ýok. Baý adam Allah Taala baýlyk berdimi gysgançlyk berer. Gysganç bolman sabyr etmeli, kyýamat gününden umydygär bolmaly, sogabyndan-da sahy bolmaly. Ýa-da Baýlynyň pulum mala diýip, adasyny oýun oýnatjak bolýamy, puluny has köp etjek bolup prosent berdirjek bolýamy, aý pulum maly edenim edibilýän diýip, owadan owadan gyzlar bilen zyna etjek bolýamy, şonda nefsi erbet işi buýranda, nefsiniň garşysynda sabyr edip, bu dünýede men sabyrly bolaýyn, kyýamatda men bu dünýede haram işi etmäýin, kyýamatda Allah Taala has gowusyny berer diýip sabyr etmeli. Eger başyňa kynçylyk gelen bolsa, ölümmidir, ýarawsyzlykmydyr, onda şikaýat diýlen iki hili bolýar yzyna. Sabyr diýilýän zat näme aslynda? Sabyr diýilýän zat Allahdan başgasyna arzyňy aýtmalyga sabyr diýilýär. Diňe Allaha eliňi serip, Allaha mynajat et. Ýa Rabbi, şu belany maňa beren sensiň. Men saňa şükür edýän, sabyr edýän. Ýa Rabbi, men günämi geç. Maňa şu beren derdiň garşysynda sabyrly bolmaklygy özüň nesip et diýip, Allahdan başgasyna hamala derdiň ýok ýaly Allahdan başgasyna aýdaňak. Allahdan başgasyna şikaýat etseň, meselem, käbirleri bolýar, biri ölende saçyny ýyrtyp, gara geýip, sakal goýberip, hiç zat iýmän, şikaýat haly bar, şikaýat haly bar. Ýani söz bilen aý menden başga adam tapmadymy, meň oglumdan başga adam tapmadymy, menden başga berdi kynçylyk berere, kesel berere, bergidarlyk berere adam tapmadym diýip, dil bilen näşükür bolýan adamlar bu şikaýata hal. Allah Taala olardan aýlandyrmasyn Allah Taala. Şikaýat hal diýenim ýakasyny ýyrtyp, owa ine ine bir bolmajysy bolup Allah Taalanyň beren kynçylygyna sabyr etmeýän adamlara Güni garalan ýaly, hamala günde ýas tutýan adamlary Allah Taala halamaýar. Sabyr etmeli. Eýýub aleyhisselam näme diýýär özüne kynçylyk endamy keselläp gurtlanda näme diýipdir? Rabbi inni messeniye durri we ente erhamur rahimin. Eý Allahym, maňa bir zyýanlar geldi. Bak Allah Taala oňa bir kynçylyk berdi. Maňa sen sabyr ber. Sen rehim edýänleriň iň gowusysyň. Allah Taala her pygambere her hili zat berip görýär, şolardan öwrensinler diýip. We olary-da Kur'an-ı Kerimde bize ýatlaýar. Kur'an-ı Kerimde näme diýýär kynçylyk barada Allah Taala? Wa la nabluwannakum bi şeý'in minel hawfi wal ju'i we naqsin minel emwali wal anfusi was samarat we beşşiris sabirin ellezine iza asabethum musibatun qalu inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Men sizi synap görerin. Allah Taala özi aýdýar, men sizi synap görerin. Size bir howp ýetişdirerin. Malyňyza, ekiniňize afat belalary ýetişdirerin. Şol musybat ýetişen wagty biz Hudaýyňky we ýene ahyrda Hudaýa barmalydyrys diýýän adamlary jennet bilen buşla eý Muhammet aleyhisselam diýýär. Ýagny, näme kynçylyk gelende Allah Tagaladan, Allah berýär bu kynçylygy. Sabyr edeliň. Allah Tagala özi berýär, özi alýar. Bir gün özümizem ölüp gitmeli. Ölüp direlen günümizde näşükür bolanlardan, sabyrsyz bolanlardan bolmaly. Allah özi berýär, özi alýar diýip, Sabyr eden adamlar, ana şolary buşla jennet bilen diýýär Pygamberimiz. Heh, diýmek eziz jemagat, şu suradan dört sany zat çykdy. Allah Teala ikindin wagty bilen kasam etdi. Ynsanlaryň kyýamaty husranda boljakdyr. Ökünçde puşman etjekdiklerine. Ýöne dört sany sypat adam puşman etjek däldir diýip Allah Teala düşündirdi. Näme? Haýsy adamlar puşmanda boljak däldir? Iman eden adamlar, salih amal eden adamlar, şol eden salih amalyny, imanyny, hakykaty wesýet eden adamlar we sabyr wesýet eden adamlar. Ana şu adamlar näme? Dünýä söwdasynda fe innahum fi tijaratin lan tabur. Ine şu dört ýagdaý özünde bolan adamlar heläk bolmaýan, hemişe üstüne peýda gelip duran söwdadadyrlar diýýär. Şonuň üçin dünýä synag söwdasynda eziz jemaat, üstümize peýda gelip duran imanly, salyh amally, şol salyh amal näme? Gowy işler edip erbet işden gaçmak dämi? Şol gowy işleri etmekligi we erbet işden gaçmaklygy wesýet eden adamlar, hakykaty wesýet eden adamlar we sabyr etmekligi wesýet eden adamlar. Ana şular husranda boljak däl ekenler eziz jemaat. Şonuň üçin bizem kyýamat mahşer gününde husranda bolanlardan bolmajak bolsak, Allaha iman eden elhamdülillah hemmämiz. Indi salyh amal edeliň. Birde juma gelip, birde juma gelmän, diňe ertiriň okap galan dört namazy okaman, kä namazlaryňy birde okap, birde okaman, beýle däl. Doly bäş wagt namazyny okap, haram işlerden gaçyp, halal işlere ýapyşyp, Salyh amal şo. We şol edýän sogaplarymyzam adamlara öz owalam öz dogan-jigilerimize, çagalarymyza, goňşy bolan dost-ýarlarymyza wesýet edip, sabyrly bolmaklygy wesýet edeliň inşallah. Kyýamat mahşer gününde inneke la tuhliful mi'ad. Hakykatdan Allah sözünde tapylmaýanlardan däldir. O Allah söz berdi nämäni? Jenneti. Allanyň rahmeti üçin, razylygy üçin etseň inşallah Allah Taala rahmet eder, razy bolup jennetini nesip eýlär inşallah. Wa ahiru dawana enilhamdülillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala hayr halqihi Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn bi rahmetik. Allah. Cümle ümmet Muhammedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alal-falah. Hayya alal-falah. أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعث مقاما محمود الذي وعدته ورزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين Iki rekat mesjit namazyny. Eziz jemaat farz namazlaryndan öň aralygyňyzda boş ýerler bar bolsa dolduraweriň. Namaza duranyňyzda aýaklaryňyzyň ujularynyň gönlügine dykgat edeweriň. Juma namazynyň owalky dört rekaty sünnetine niýet. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل صدق رسول الله Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taala Kur'an-ı Kerimde biz insanlara ikindiniň wagtyndan kasam edýärin diýip möhüm bir zat aýdýar. Ol-da näme? Innel insane lefî husr. Hakykatdan-da ynsanlar husrandadyrlar, adamlar puşmandadyrlar. Haýsy günde? Kyýamat mahşer gününde. Şol günde husranda däldirler diýýär. Kimler? Illellezine amenu, illa kimler? Öýle birleri ki, şeýle birleri ki, iman edenler. We amilussalihat, we amaly salyh edenler, sogap işleri edip haram işden gaçan adamlar. We tewasaw bil hakky we tewasaw bis sabri. We edýän amaly salyhlaryny hakykady, gaçýan haram işlerini şol hakykady Allah Taaladan we pygamberden öwrenen hakykatyny wesýet edýän adamlar we her bir halyna sabryna sabyr edýän adamlar bolmaklygy wesýet edýän adamlar ana olar ökünçli däldirler. Puşmanly däldirler diýýär. Şonuň üçin amel salyh diýenden birde edip, birde taşlap ýörmeli däl. Pygamber aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha we in qalla. Yani Allah'ın ýanynda biziň amallarymyzyň, sogaplarymyzyň iň haýyrlysy, iň habibragy, iň söýgülisi azajygam bolsa dowamly edilen amallar diýýär. Birde edip, birde taşlananda. Ýöne bir kiçijik soňa iş et. Ýöne şony dowam et. Şu Allah Taala ýanynda söýgüliräk amallar diýýär. Birde edip, birde taşlanan amalyňdan. Azajygam bolsa diýýär. Şonuň üçin gaýrat edeýliň. Her bir hakykaty we sabry wesýet edýän, amal salyh edýän adamlardan bolaýlyň. Şonda. Kämil imanly adamlaryň nyşany bardyr eziz jemaat. Ela inne ahsenel kelam we belagan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâle Allah tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ensitu leallekum turhamun. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لصفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Saflaryňyza dykgat edeweriň. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.